Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça Haýyr Tahawut gaznasynyň ýardam bermeginde Arkadaş şäherine geçirilýän mekdep okuwçylarynyň halkara matematika olimpiadasyna gatnaşyjylar üçin Aşgabat we Arkadaş şäherleriniň gözel ýerlerine, muzeýlerde feýilgählere gedelençler guruldy. Olimpiada gatnaşyjylar Arkadaş şäheriniň Göýrogly adyndaky döwlet atçylyk sirkine geldiler. Bu ýerde sirk artistleriniň tomoşalary hemde sahna oýunlary görkezildi. Dünýäň durly ýurtlaryndan halkara olimpiada gatnaşmak üçin gelen ýaşlar bu ýerde türkmeniň ahylteka atlary bilen has ýakyndan tanışmagy, olar barada köp maglumatlary öwrenmäge mümkinçilik aldylar. Türkmeniň gamşylyk ahylteka bedewlerini münük görmek bagty ýaşlarda ýatdan çykmajak ýakymly pursatlary döretdi. Arkadaş şäheriniň taryhy ülkän öwrenç muzeýine ýerleşdirilen gymmatlyklar türkmen halkynyň öz bolşy däp desturlarynyň taryhyň dowamyny türkmen durmuşynyň dürli tapgyrlarynyň we halkymyzyň bir näçe orlary boýunça alyp baran senetgärçilik usullarynyň beýanyna urilipdir. Soňra olimpiada gatnaşyjylar muzeýlerde bolup türkmen halkynyň umumadamyat medeni ösüşiniň gowhar gaşyna öwrilen hemde kökleri müňýyllyklara aýralaşýan maddi we ruhy mirasynyň gymmatly nusgalary bilen tanışdyryldy. Türkmen halkynyň gadymy döwürlerden göz wasalyp gaýdýan umumadamyat medeniýetiniň genji hazynasyna öwrilen ajaýyp halylarymyz mehmanlarda uly gyzyklanma döretdi. Halkara matematika olimpiadasyna gatnaşyjylar üçin gurulan gedelençler mehmanlarda ýatdan çykmajak duýgular galyrdy.